Seyitnazar Seydadynnäki Türkmen Döwlet Mogollymçylyk Institutynyň guramygyny Mogolymlyň hünär derejesini kemilleşdirmek, döwrebap usullary, ilmi gözlegleri we täze garaşlary atly sanly ulgamy arkaly okuw usuly maslahaty geçirildi. Okuw usuly maslahaty gatnaşylaryň çykyşlaryny bilim ulgamyny ösürmek boýunça kabul edilen konsepsiýalara laýyklykda professor Mogolymlyň we terbiýetçiliň hünär usatlygyny ilmi gözlegler we täze garaşlary esasyny kemilleşdirmek, okuw işiniň hilini we netijeligini ýokurlandyrmaga giň mümkinçilikleri döredýän innowasion tehnologiýalary, öňdewarjy iş tejribelerini okuw işine ornaşdyrmak, okuw maksatnamalaryny, okuw kitaplaryny we gollanmalaryny taýýarlamagyň dersleriň mazmunyny we olary okutmagyň usuliýetini kemilleşdirmek, ilmi esaslaryny işläp taýýarlamak professor Mogolymlyň arasynda halipa şägirdlik gatnaşyklaryny berkitmek baradaky garaşlar öz beýanyny tapdy. Döwlet Mehmet Azadadynyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň Magat Muladynyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Seyitnazar Seydadynyň Türkmen Döwlet Mogollymçylyk Institutynyň Halkara Insanperwer Ilmleri we Ösüş Uniwersitetiniň wekilleri Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň Cambridge şäherinde geçirilen Merkezi Aziýanyň ýokary okuw mekdepleriniň ýolbaşçy düzümi üçin niýetlenen hünär kemilleşdiriş okuwlaryny gatnaşdylar. Halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegi bilim ulgamyny öňdewarjy tejribeleri ornaşdyrmaga hem ýardym etjekdigi okuw usuly maslahatda nygtaly. Türkmen Uwukyjylyk Uniwersitetiniň Owuzhanadynyň Inженер Tehnologiýalary Uniwersitetiniň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň professor mogolymlarynyň we taliplerinden düzülen toporlar Taýland Paşalygynyň Bangkok şäherinde dünýä ýaşlarynyň STEM oýlap tapyşlary we innovasiýalary 2026 adly taslamalar bäsleşigine gatnaşyp üstünlikle çykyş etdiler. Malaýziýanyň ýaş alimleri guramasynyň guran bäsleşigi jemgyýetiň geljegi üçin innovasiýalar temasyna bagyşlandy. Oňa Türkmenistan döwletimiz bilen bir hatarda 10 döwlet ýokary okuw mekdeplerine jemi 900-den gowrak almy innovasiýa taslama işleri hödürlendi. Türkmen Uwukyjylyk Uniwersitetiniň 2-nji ýyl talibi Ahlat Kurbanow, 4-nji ýyl talibi Muhammed Ali Hangeliýew bäsleşiň emeli aň sanly innovasiýa ugruwy boýunça synçy web programmasy bilen gatnaşyp altyn medala we ýürüýte kuboga eýe boldular. Türkmen talipleri döredilýän şeýle giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyzy, hemem arkadaly gahrman serdarymyzy alkyşlaryny beýan etýärler.